Halkara Zinanlar Günü münasibetli 8 bu onunum köp çağan dünya inirip, terbiyelep yeştiren ineleri, eni mehirde ilen hormatlı adını da kılmağı. Dünyamızın dovamatı eziz enilerimiz, mehirvan zinanlarımız hakkında ediliyen bir möçür aladaların aydın suutnamalardır. Yurdumuzun ekli vilayetlerini hem de Aşkava şekerini hormatlı adı münasip olan inelerin hormatını, hem de onları Gahırman arkadamızın adının bayramçılık soğutlarının qovuşuruş davarları ulu ruh venetli ve senni. Davara yurdumynyň durly ministrlikleriniň we puwduklaryň dolanýarş edaralarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň köpçülikden habar berişleri işleriniň dörejilik toporlarynyň wekilleri şeýle Aşgabatdan köp çağaly eneler gatnaşdylar. Olara 8 mart bayramynyň öň sirasyna Mehriban akadamyzyň permany bilen ine mehri diýen hormatly ata kyldy. Arkada prezidentimiň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň zinanlaryny iweren bayramçylyk gutlugyny ötüp barýan ýaş nesilleri watansöýçilik we insanperwerlik ruhuny terbiýelemekde. Watanymyza, halkymyza, jemgyýetimize we maşgala gymmatlyklaryna söýgü hemde hormat duýgularyny kemale getirmekde mehrim inelere möhüm ornuň degişçiligini notalýar. Arkada prezidentiminin gutlugy uly ruhanyntlyk bilen kabul edildi. Şu günler yurdumyzyň zinanlaryna bayramçylyk münasibetli hoşnetli arzuwlar, mehirli gutluglar, ýokary ruhanyntlyga wesinen ajaýyp alkyşlar, ene mehrimligi, aladasy ruhy jomartlygy üçin tüýsürekden hoşallyk sözler aýdylýar. 1000 ýyllyk taryhyň dowamyna bolşaýaly halkymyz her bir nesille ýokary ruhy we ahlak başlangyjy, dogurçylygy, hoşniýetligi, zähmetseýörligi, inlerde hemde ýaşullara bolan hormaty kemale getirýän mukaddes maşgala gymmatlyklaryny saklap gelýär. Mehrim ineler milli jemgyýetimizde ähli döwürlerde esasy orny eýleýär. Olar maşgala ojagynyň mehrimilligini, ahlak esaslaryny, halkymyzyň ruhy insanperwer ýolagalaryny goraýarlar. Türkmen zinanlarynyň jemgyýetde eýleýän orny taryhy taýdan molşaýaly. Berqara döwletimiziň bagtyýalyk döwrüniň öňün özgertmelerini binyady bolan demokratik ýolaglar bilen baglanşyklar. Dawral şäheratnyjylaryň taşıýaly Türkmen zinanlary döwlet häkimet we dolanýarş edaralaryna, ykdysadetimiziň ähli puwduklaryna, ilim we bilim, medeniýet hemde saglyk goruş ugurlaryna öňürçilikli zähmet çekýärler. Telekeçilik işini alyp barýarlar. Watanymyzyň beýik gazananlaryna münasip goşant goşmak uğruna jemgyýetçilik işler bilen meşgullanýarlar. Ýokary bilim we belend hüner derejesi olaň oňyn teklipleri hödürlemegi zinanlaryň işiniň esasy ugurlanyň biri bolup durýar. Yurdumyzyň zinanlary her ýylda döwlet sylaklaryna, ordenlere we medallara münasip bolýarlar. Ene mehir diýen hormatly adam münasip bolan köp çağaly eneleriň jemgyýetimiziň we döwletimiziň bitiren hyzmatlarynyň aýratyn iqrarnamasy zinanlaryň watanymyzyň mundan meýlekde güllä besmegine goşandynyň tasdiklanmasydyr. Dünya medeniýetiniň möhüm böle bolan milli medeniýetimize zinanlaryň goşandy barada aýdyp, dawratnyjylar gelin gyýlaryň nusgawy destanlarynyň, rowaýatlaryň we lirik eserleriň, halk aýdymlarynyň ajaýyp gahramanlary bolan nuklaryny tadylar. Ussat dergärler gymmat bahaly